Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Merkezi Banky Rysgal Paýdarlar Täzirçilik Banky bilen bilelikde Türkmenistanyň QR kod arkaly tiz tölew ulgamlaryny işe girizmegiň üstünde işleýär. Bu barada Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Türkmen portal.com neşri Türkmenistanyň resmi medeniýetine salgylanyp habar berýär. Hökümetçi neşir QR kod arkaly tiz tölew hyzmatlarynyň işe girizilmeginiň ýurdun bank ulgamyna hyzmatlaryň el ýeterligini kämilleşdirjekdigini, şeýle-de bu hyzmatyň işe girizilmeginiň banklary we keçi telekeçileri post terminallaryny satyn almagy değişli çykdyjylardan halas etjekdigini aýdýar. Şeýle-de hökümetçi neşir agzalýan hyzmatyň işe girizilmeginiň Türkmenistanyny sanly ykdysadyýety geçmekde möhüm ädim boljakdygyny aýdýar. Hökümetçi neşir Rysgal Paýdarlar Täzirçilik Banky bilen Merkezi Bankyň hyzmatdaşlygyna durmuşa geçiriljek QR kod tiz tölew ulgamlarynyň üstü bilen ýurtda raýatlaryň hojalyk hyzmatlary değişli төлewler hem geçirip biljekdigini habar berýär. Ýöne Rysgal Bank özüniň resmi saýtyna ýerleşdiren maglumatyny ýaşaýyş jemaat hojalygy, tok, suw, gaz, düýpli awatlaýyş, telefon, internet, jerimeler, salgytlar we beýlekler bilen bagly төлewleriň QR kod arkaly eýam ýoly goýulynyny aýdýar. Şol bir wagtyň özünde yerli ýaşaýjylar ýurtda ýoly goýulýan käbir online tölew hyzmatlarynyň kadaly işlemeýänliginden hem şikayet edýär. Geçen ýyl Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasy kabul edildi.